Siz biz bilen, biz owaz bilen başladık onna. Assalamu alaykum Türkmen owazy teleýiliminiň gadyrly muşdoklary. Garaşsyz baky tarap Türkmenistan bide watly atmyradyň mekany ýylyna gahrman arkadağymyzyň arkadagy gahrman serdarynyň saýasynda biz siziň her biriňizde bagtly pursatlary tüýsüremizden arzu edýär. Goý gahrman arkadağymyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri zok, tutýan tutumly işleri hemişe rowan jalsyn. Mehriban tomoşaçylar, biz hem Türkmen owazy teleýiliminiň dörüjlük topary, şeýle-de Türkmenistanyň magtuna nakyýaşdyr guramasynyň Aşgabat şäher geňeşi bilen bilelikde biz owaz bilen gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny siziň üçin taýýarladyk. Biziň gepleşigimiziň bu gedeki sanynyň mehmany kimdir öýdýäňiz? Elbette Şah Mehmet Öwezow. Mehriban illäşler, edi tomoşaçylar, eger-de siz bize tomoşa etmäne taýin bolsaňyz, onu biz owaz bilen gepleşmede başlaýar. Şah Mehmet sadan ýigitler, hemmäňizi gepleşmede hoş gördük. Sag bolun, ilki bilen şu biz owaz bilen atly gepleşmede çagyranyňyz üçin Türkmen owazyň dörüjlük toparyny köp sag bolsun, Ullukan synyklar mardy edýän. Bir ýaşlara okumaga, döretmäge, Ullukan mümkinçilikleri döredýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyza, hem-de arkadagy gahrman serdarymyza Talip Birowumdan çäksiz sag bolsun maýdýan. Goý gahrman arkadağymyzyň hem-de arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlar aman bolsun. Şah Mehmet arzulan hasyl bolsun. Gel şeýle ýaşy arzular bilen göne gepleşmede başlaýaly. Gepleşmediň sahypalary bilen gysgaçyk tanıştyraýyn. Gepleşmede bir näçe sahypalar bar. Halk parçasyndan tymsal okars, ony düşünşiň boýunça tesbir edersiň, sowallar, jogaplar bolar, sirli sanlyk bolar, onuň goşgyny heňe salar garaz, bilelikde hemmämiz şu gepleşige agdyýlykda alyp çykmaly. Inni birinji sahypadan başlaýar. Birinji sahypamyz häzir halk parçasyndan bir tymsal okap beren ünsülje diňle. Düşünmeden täzeden gaýtalap bilýän. Onuň ýene gaýtalar ýok düşünseňem arkaýyn tesbir etmeli, düşündirmeli. Ene tymsal şeýlerek edi tomoşaçylar sizem ünsülje diňle. Bir ýaş aýdymçy ýigit halipasyna gelip meniň ýene-de has, meşhur, has çal tanalýan aýdymçy bolasym gelýär. Kemmeleriň diline diňe men bolmalydypdyr. Halipasy ony bir beýik gaýan ýanyna gidipdir. Şol wagt gaýan depesinde bir gut gaty parahat we sarsman oturan eken. Onuň aşagynda bolsa onlarça ownuq kuşlar, garynjalar, gaty ulu galaýym bozgalaň tutup bir-biri bilen urşup ses edip ýören ekenler. Halipasy ýigide seredip aşagdakylar meşhur boljak bolup, üns çekçek bolup gaty köp ses edýärler. Ýöne olaryň sesi tizdim ýa. Bir gut bolsa öz beýikliginde parahat oturýar. We wagty gelende ganatyny bir gezip ganyp asmanyň eýesi bolýar diýipdir. Tymsal gutardy. Sen näýil düşündiň? Düşünşiň boýunça arkaýyn düşündüre, tesbir ede. Ýa-ni aýdymçy oglan halipasynyň ýanyna baryp, men derrew tanalasym gelýär. Hemme kişiň dilinde men bolmagymy arzu edýän mitdir da olam, ýa-ni bir gut gaýanyň depesinden parahat seredip otur beýleki janlarlara olaram näil goklaşlaram, dawalaşlaram, belentlige ýetip bolmaýan şu sungat ýoluny, aýdymçylyk ýolunda bir sabırly bolmagy, kanagatly bolmagy, ünnoýam kadip düşünýän edilmen. Düşünşime şeýlerek boldy. Howlukman, lälijek bolýar. Howlukman, lälijek bolýan hawa. Her zadyň öz wagt sagady bar da. Indi şu bir gut meşhurluk bolýar-da, seň pikiriňçe. Hawa. Bir gut meşhurluk. Meşhur, parahat, haçan ganatyny ýaýyp asmana seredende, asmanyň eýesi diýip ýa-ni şol tymsalla şeýlerek bellek geçdiňde. Onu hemişe bir gut ýaly bolmaly, Şah Mehmet. Hawa. Dogry, tymsaly gaty dogry tesbir etdiň ýerine düşen. Edi tomoşaçylar sizem oturan ýeriňizde Şah Mehmetiň ýaly pikir edip tesbir edensiňiz diýip umyt edýär. Gelenni şular ýaly gydykyl tymsalyň soň bir gowaýdyma geçeli. İlkinji aýdym ýerine ýetireli, ondan ýene de sahypalar arkaly dowam ederiz. Ul howasy bilen men bir näçe aýdymlar getirdim. Bir owaz bilen gepleşmede. Häzir şu ýerde mukaddes söýgüniň wasbyny ýerine ýetirýän. Söýgü aýdymay. Söýgü aýdyny ýerine ýetirip beräýin hawa. Onu edi tomoşaçylar, diňläň diýin jalyň Şah Mehmet siziň üçin ilkinji aýdym söýgü aýdyny ýerine ýetirýär.
Gülle gülle gülenim sen, peri peri dayılımı sen. Yakıp var ya aşkım oldu, yanaklarımı ıslat koysan. İstemir yüreğim öldüğün, söyleyen gülenim. İstemir yüreğim öldüğün, söyleyen gülenim. Gülle gülle gülenim sen, peri peri dayılımı sen. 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 İlmadama kalbimde yadım sen, tercebevül payım sen. Güllerim gülgünü gülü sen, söyleyen gülenim. Güllerim gülgünü gülü sen, söyleyen gülenim. Gülle gülle gülenim sen, peri peri dayılımı sen. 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 Şu gece güleli şakaysa, odun güllerine bakaysa, barca posta alaysan. Söyleyen gülenim, barca posta alaysan. Söyleyen gülenim. Gülle gülle gülenim sen, peri peri dayılımı sen. Gülle gülle gülenim sen, peri peri dayılımı sen. Ene Şah Mehmet gepleşmeden birinci sahipasyna alyp çykdyk. Birinci aýdymdan aýtdyk. Enne ikinji sahipa geçeli. İkinji sahipamız sowal jogap sahipasy. Biz dörejilik toparmyz bilen saňa bir näçe sowallar taýýarladyk. Birinji sowal şeýle ünsülje diňle sahnadaky Şah Mehmet bilen öýdäki Şah Mehmediň arasynda näme tapawut bar? Ne sahnada oturýarsyň? Gepleşikden çykpam öýe gaýdarsyn. Bam ara tapawdy. Ozon epis ara tapawdy. Ba sahna bilen öýüň öýde näme erkindirek hereket edýän sahnada da sen başda hasam alzyraňly hereketler edýärdim. Ýöne sahnada alzyrasaň kän bir gaty gowy del. Az erkindirek duýmaly sahnada da ýöne alzyraňlyk ýagdaý ýokman bolýar. Alzyraňlyk ýagdaý öňler has köp bolýardy. Şu adam bolýar ýöne şo näet biň geçmeli. Başda şu birinji aýdym aýtýan, ondan so ikinji, üçüncü, dördüncü, beşinji aýdymlarda has. Onu editoma şoçular görýäňmi? Şah Mehmet sahna çykanyna birinji aýdymyna hökban bir adadyk alzyraýa, ondan soň beýlek aýdymlarda alzyrany. Şo bolýarda. Onu sowalyň gollaýas. İkinji sowal şeýle, seni
durmuşda, sıngatda öňe eteren güýç näme boldy? Arzumy, zerurlukmy ýa-da anam? Sıngatda, durmuşda seni öňe eteren zat haýsy? Şu kiçiligimden arzu etdiýärim de, entek aýdym sada başlamakam. Birinji men şol o medeniýet öýünde dutar fawralyny çalyp başladym ilki. O dutar fawralyna gatnamak hiç sıngoda girmek hemem. Owamyzda bagşylar bar ýa-da teleýaýlanlarda halipa bagşylar dinleýärdik. Şonu şu bagşylaryň durmuşyna herke diýip arzu edip ýörýärdim de o zanepes. Işo ýanky sowallaryň içinden arzu diýip jogap berýärmi? Ilki sen arzu edipsiň. Hawa. Eni zerurluk bilen anamam näme olan boluberer da wagtyň geçmek bilen. Anam gerek. Anam ýokman gerek. Inni ýene bir sowal. Şah Mehmet. Bir aýdymyňyň üstünlikli bolanlygyny näme diýip bilýäňiz? Şu gowurýan agalamma, öz maşgalamma, şolar bilen dinleýän. Şolara maslahat salýan. Näil bolupdyr? Göwnüňde ýaraýan bir hal köpçüligini çykartam. Näil garşylanar diýip. Şo ýakyndan myň, şo agalan doganyň diýen aýdymlaryny şu beýlik aýdymlara garaňda halk gowy kabul edýär. Şamam şol aýdymyň gowy bolupdyr. Otlayan ýerler hawa. Teleýaýlanda tomaşa etdik. Ya internet sahypalaryna tomaşa etdik. Dilegelle bilegelle diýä ýene bir sowal goşulşyňa, ýa-ni internet sahypa diýdiňiz. Internet sahypaňyzda size teswirler wajypmy? Elbetde wajyp hojan epes şol maslahat edilip, doganlara, agalara dinledilip, şo maşgalan bilen dinlenen aýdymlary ýerine ýetiren aýdymlar hasam bir gowy kabul edilýär. Toýlarda, bayramlarda da şol aýdymyň gowy bolupdyr diýen kän teswirler gelýär. Onu Şah Mehmet gel gepleşiňizde gowy aýdymlar bilen dowam edeli, seni bollap saňa teswir edýän hemme doganlama dosýarlam üçin, muştoklam üçin. Edi tomaşaçylar, aýdym dinlemek siz bilen ýaýlymda biz owaz bilen. Muhammed'in ümmeti bir çay kılıp sünneti Ulanırıp milletin inni bakın başıyın başıyın Peygamberden geçiyin Bağıtana barıtanayım dilimden gürül yaşayın Başıyın Zeynep'den geçiyin Bağıtana barıtanayım dilimden gürül yaşayın Zeynep'den geçiyin Zeynep'den geçiyin Başıyın etdi Yeri köpü atlı Yigitlik bir yakatlı Benim coşup Boşigit Peynirlerden geçigit Barıtanı layım Dilimden dürür geçigit Boşigit Peynirlerden geçigit Barıtanı layım Dilimden gül geçigit Sayınalardan geçigit Sayınalardan geçigit Başını Bereket layıklar
kucağına çekip boşuna Zeyneplerden geçeyim Balkanı layım Birinden biri geçeyim Boşuna Zeyneplerden geçeyim Balkanı layım Birinden biri geçeyim Zeyneplerden geçeyim Zeyneplerden geçeyim Boşuna Gönlüm şeyle alkın ya Seni yadıma düşemde Gönlüm şeyle alkın ya Gönlümü teresi Gönlümü ağa garası Men yüreğim bir dünya Ben şu dünyam şerafı Gönlümü teresi Gönlümü ağa garası Men yüreğim bir dünya Ben şu dünyam şerafı Çatmağadan başarım Hayfın geldin bu cana Gönlümü teresi Gönlümü ağa garası Men yüreğim bir dünya Ben şu dünyam şerafı Gönlümü teresi Gönlümü ağa garası Men yüreğim bir dünya Ben şu dünyam şerafı Gönlümü teresi Gönlümü ağa garası Men yüreğim bir dünya Ben şu dünyam şerafı Gönlümü teresi Gönlümü ağa garası Men yüreğim bir dünya Ben şu dünyam şerafı
Mehriban illeşler, edi tomoşaçylar, biz gepleşigimizi siziň tomoşa etmeňizde dowam edýäs. Indiki sahypamyz goşgyny heňe salmak sahypasy. Şah Mehmet, häzir aýdaly saňa bir täze goşgy berýäs. Sen şu goşgyny häzir göni edil şu wagtyň özünde bir sadan ýigitler bir kömekleşse dostum. Aýdym edip täze çykarmaly, şulaydymy? Feredini dinle. Men dünýäniň aşygy, çünki meniň howam ol. Men durmuşyň aşygy, ýaşaýşa dowam ol. Ýene bir gede kim maňa gaýtalayan, şonu heňe salyp täze aýdym etmeli. Men dünýäniň aşygy, çünki meniň howam ol. Men durmuşyň aşygy, ýaşaýşa dowam ol. Ine goşgyny saňa geçirýän mikrofonyň alýan, sadanlar bilen arkaýyn düşünşmeli. Wagty men hen tek bar. Men dünýäniň aşygy, çünki meniň howam ol. Men durmuşyň aşygy, ýaşaýşa dowam ol. Alyp çykarsa, Oglanlar bir gysga wagtda oglanlar täze aýdym düzmeliler. Taýynlyrsa, hanonno taýyn bolsa bir synaş göreli. Hitler. Re. Men dünýäniň aşygy, çünki meniň howam ol. Men durmuşyň aşygy, ýaşaýşa dowam ol. Men dünýäniň aşygy, çünki meniň howam ol. Men durmuşyň aşygy, ýaşaýşa dowam ol. Hitler bilen bolluğundan ýerine ýetirdik boljakmy? Elbette boljak. Gülýaly boljak. Indi Şah Mehmet näme deýin? Men bu goşgyň ýygyny Şahir dostumda düzdüreýin. Onuň ýygy taýyn bolansoň hemme ýigitler bolup ýene bir agdyrlikde de ses ýazgy studiýada ýerine ýetiräýin. Täze aýdym bolar. Toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirer. Täze aýdym bolar. Onda täze aýdym bolany gutlaýan nisegem boljak ýetler. Berekella. Indi bu sandagy görýän Şah Mehmet. Görýän. Görýän? İçinde näme? 3 tane bilje bar. Biri sowgat senki, biri söz senden, birim jaňet. Sandaga alýas. Şu gedek öýüň garaýmy, fursat beren garaý. Sandaga gar. Şu an bilje bar sesi gelýär. Gar. Borly. Indi öýüň açaý. Ýöne bir tomoşaçylar görkezip aç. Ana görýäs getir sandagy men saklaýyn. Sowgat seninki diýe. Sowgat senki, ýesibetsin. Hanonu biljany ýydan atýar. Edi tomoşaçylar gelin Şah Mehmet'in sowgatyny goşurlaýyn. Ine Şah Mehmet, herki sowgat senki diýen sowgatyň şol. Bu sowgat Türkmenwady teleýaýlymyň dörejilik topary, şeýle-de Türkmenistanyň magsulmandaky ýaşlar guramasyna birlikde taýýarlanan bir ajaýyp sowgaty. Ine sowgat senki. Şah Mehmet, sowgat nesip etsin. Sag bolun. Biz owa bilen atly gepleşigimiziň dörejilik toparyna da köp sag bolsun maýdýan. Indi bir sowgadalan oglanna bir gol joş bir aýdym ýerine ýetirip beren gepleşiňiz. Ulahu selam Şah Mehmet, siziň üçin bir ajaýyp aýdym ýerine ýetirýär. Ýer bagşym, joş bagşym. Sevdiğim kulak koy benim sevdiğime, ikimi de yargılayacağın olmadı. Senden başka hiç kim inmedi gözüme, ikimi de yargılayacağın olmadı. İkimi de yargılayacağın olmadı. Yaşladığımda yedim, ektim bozdum sen, menden ayrılmadı. Menin döktün başka boyun bolup, neşik geçtin sen, ikimi de yargılayacağın olmadı. İkimi de yargılayacağın olmadı. Oğlan doğanım yok, özüm yetersin. İnçin ağış verin, parayı dokudum. Gülüşüp oynayın.
jahan bolmadı. İkimize yağıtı jahan bolmadı. Oğlan aydar bugün ardan pinadan otur bir pele gayrıdan kandan ikimiz barası bolluk emes ikimize yağıtı jahan bolmadı. İkimize yağıtı jahan bolmadı. Sevdiğim kulak var, benim sevdiğim. İkimize yağıtı jahan bolmadı. Senden başka hiç kim ilmez gözüme. İkimize yağıtı jahan bolmadı. İkimize yağıtı jahan bolmadı. Yaşlarımda yedim, ettim bolmadı. Başka boyun bodu neşik ketsin sen İkimize yağıtı jahan bolmadı. İkimize yağıtı jahan bolmadı. İkimize yağıtı jahan bolmadı. İkimize yağıtı Mehman illaşar, edi tomaşaçılar, biz yine de sahipalar bilen gepleşmeye devam edýär. Indik sahipamyzdan sowallar jogaplar azyk gally, has çylşyrymly sowallar taýýarladyk Şah Mähmede. Şah Mähmed sowal şeýle, öz sunugyňyzda öňe sürýän 3 zadyňyz. Hakykatdan hem çylşyrymly soraw, özüne pes. Ilki bilen anam. O halkyň namyna ödüm. Hawa. İkinjem wagt. Anam, wagt, sabr. Dolýa. Gollaýan. Sowal şeýle. Şuun gepleşige gelmäkäňiz aýna ser edip özüňiz bilen gurlaşyp gördüňizmi? Arzu etdim. Şoğru bolsun. Şuunky ýerine ýetirjek aýdymlam, illeşlerimiň, watandaşlarymyň göwüne ýarar diýip umyd edip gaýtdym. Gahrman arkadaşymyza, gahrman serdarymyza çäksiz sag bolsun diýen talip ýüregimde. Köp sag bol. Sebäbi Şah Mähmed, biz dünýäniň iň gowy ýurdunda ýaşaýas. Şu ýurtda hem arzulan hasyl bolýar, ýani gaýtyşyň ýaly diňe okap, işläp, aýdym-aýdyp saat çalyp erkin ýaşaýmak galýar. Elbetde. Sowal şeýle. Durmuşda näme wagt aýryp bilendik? Durmuşda näme wagt aýryp bilendik? Başga gaýlyk bolýar ýa-da käbir. Başga gaýlyk bolýar. Ana meň durmuşymda hasam köp bolýany meni ýakyndan tanaýar. Deň duşlam, dostlarlam tomaşa edip oturmarda bilýändir. Bilýändirler diýen. Bu dama başga diýerler-de. Dostlarym köpsi. Aslana bırak hareketleri köp etýän durmuşda. Biz bir dörjülük adamsa, synoda adamsyna aýdymçylyk bilen, bagşylyk bilen meşgul bolýarsa, aýdymçy bolmadyk bolsaň, näme kär saýlardyň diýseler, futbol oýuny oýnardym, futbolist bolardym diýip jogap berip bilýänne. Onu wagt aýrýan ýöne kän şoňorken, wagt aýryp bilenmek iş bilen başga bolýas. Garaz futbol oýnaýan ekeniň. Hawa. Dogry. Inni ýene bir sowal, onuň aýdyma geçip gideli. Sunugyň içinde näme ýitirmekden gorkýan? Soraga şeýleräk jogap berasym gelýär. Özüne pes. Şu sungatda awra ýitirmekden gorkýan. Dogry. Inni Şah Mähmed. Sowallar gutardy. Jogaplarym laýyk ýerine jogap berdim. Tomaşaçylar garaşyp otyrlar. Aýdymçy, inni haýta aýdym aýdar diýip. Haýta aýdym aýdaly. Gahrman arkadaşymyň, arkadaşly gahrman serdarymyň saýasynda ýurdumyzda da sporda ullukan ünsürliýe. Şu sport can koýarlar üçin şeýle de bir diýarymyzy, watanymyzy wasp edýän futbol aýdymyny ýerine ýetiripdir aýyn. Futbol aýdymy? Hawa. Gatyt köşk bolar. Onu editomaşylar Şah Mähmediň ýerine ýetirmegine sport baradaky ajaýyp aýdym siziň üçin ýanglanýar. Türkmenistan şöhratlıdır dünyada.
milli lider arkadağımız bilen. Türkmenistan sarpalıdır dünyada. Arkadağlı kahraman serdarımız bilen. Bir taraf yurdum solgunur sen Gelli futbola can koyurlarım Utulmak diyen degen okşana Bizden ken sana bir dedi bana Utulmak diyen degen okşana Bizden ken sana bir dedi bana Bu mahman meydan misli bu asman Bir dedi bana bizden ken sana Bu mahman meydan misli bu asman Bir dedi bana bizden ken sana Bu mahman meydan misli bu asman Bir dedi bana bizden ken sana Türkmenin baktım, yüzümde gördüm Hücum edimde, yerimden kurdum Öptü oyuncu diyen adım var Bir öde vur sen, bir top yadigar Öptü hücumcu diyen adım var Bir öde vur sen, bir top yadigar Bu mahman meydan, misli bu asman Bir dedi bana, bizden ken sana Bu mahman meydan, misli bu asman Bir dedi bana, bizden ken sana Bu mahman meydan, misli bu asman Bir dedi bana, bizden ken sana Ezberden koyunu maksada tekti Ağdı birlikte yenilmek yoktu Ağdı bir halkın Türkmenin yurdu Bize bu bağıtı arkadağımı verdi Ağdı bir halkın Türkmenin yurdu Bize bu bağıtı arkadağlı serdarımı verdi Bu mahman meydan misli bu Bir dedi bana bizden ken sana Bu mahman meydan misli bu asman Bir dedi bana bizden ken sana Bu mahman meydan misli bu asman Bir dedi bana bizden ken sana Bu mahman meydan misli bu asman Bir dedi bana bizden ken sana Bu mahman meydan misli bu asman Bir dedi bana bizden ken sana Qadirli tomoşaçylar, ine şunun bilen biz owadyryň gepleşigimiziň bu edeki sanam ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň bu edeki sanynda da siz tomoş etdiňiz. Gepleşigimizdäki hemme aýdymlar, saatlar, sahypalar siziň göwüňizde ýarandyr diýip umyd edýär. Gepleşigimiziň bu edeki sanynyň mihmany Şam Mämmede, sadan ýigitlerimize ýene bir ýola dörejlik toparmyzyň adyndan aýratyn sag bolsun aýdýar. Şam Mämmed köp sag bolun. Gepleşigimizde gatnaşdyňyz, wagt tapyp geldiňiz. Sadan ýigitler bilen gow-gow aýdymlar aýtdyňyz, saatlar çaldyňyz. Geljekde de näme? Sunuga da alemine üstünlük kemraňyz bolsun. Hemme aýdymlaryňyz, saatlaryňyz toýlarda, bayramlarda belent ýanglansyn. Sag bolun, Hoca Nefes. Gepleşik şeýle gylykly boldy. Bir näse çylşyrmlar, sowallaram bar eken ýöne teleýaýlymda tomuş edeniň bilen gatnaşanyň gaty ütküçlik tapawdy bar eken Hoca Nefes. Başgaça bolýar. Ha, başgaça bolýar. Men Türkmen teleýaýlymynyň
gepleşiklerine, sizin gepleşiňize ýygy tomaşa edýän, isin gardy edýän. Sağ olun. Şeýle ajaýyp pursatda biz ýaşlara okumaga, döretmäge ullukan mümkinçilikler döredýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dağymyza hem-de arka dağly gahrman serdarymyza Talip ýüregimden çäksiz sag bolsun maýdýan. Goý gahrman arka dağymyzyň hem-de arka dağly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ýyly bähbetli tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn, asuda ýurdumyzda toý bolsun. Köp sağ ol Şah Mehmet, arzuwlaryň hasyl bolsun. Hemişe toýly günlerde görüşip duralım. Sag ol. Qadrly tomaşaçylar, ine şonuň bilen biz gepleşigimizi tamamlaýas. Gepleşigimiziň ahyryna biz medeniýet sunady işgärlerine şeýle owadan sahnalarda ýazgy edip, ýazgylarymyz bolsa tele ýaýlymlaryň üstünden halkymyza ýetirmäne bir de uly mümkinçilikler döredip berýän. Medeniýetimiziň we sungatymyzyň hak howannary gahrman arkadagy gahrman serdarymyza çäksiz alkyşlar aýdýas. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň kemişe rowaj almagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Edýärler, ýene de Türkmen owazy teleýlymynda biz owaz bilen gepleşigimiziň täze sanlaryny görüşýänçä hoş sag bolun. Seýen diýdim sahir ýaly, ýalyan diýdim şahir ýaly. Seýdim men näzli ýary, ýaşyrygymyň barşa hyýaly. Seýen diýdim sahir ýaly, ýalyan diýdim şahir ýaly. Seýdim men näzli ýary, ýaşyrygymyň barşa hyýaly. Ay berekallah. Men tağımdan adım çıkma, Seýen gözüm özüme bakma. Uklamayan aýly geceler, sensiz agdyn çeşme akma. Seýen diýdim sahir ýaly, ýalyan diýdim şahir ýaly. Seýdim men näzli ýary, ýaşyrygymyň barşa hyýaly. Sençe ýokdur nurly dörenler, gülüp geçdim garlar erenler. Seýdim men näzli ýary, ýaşyrygymyň barşa hyýaly. Sençe ýokdur nurly dörenler, gülüp geçdim garlar erenler. Seýdim men näzli ýary, ýaşyrygymyň barşa hyýaly. Seýen diýdim sahir ýaly, ýalyan diýdim şahir ýaly. Seýdim men näzli ýary, ýaşyrygymyň barşa hyýaly. Seýen diýdim sahir ýaly, ýalyan diýdim şahir ýaly. Seýdim men näzli ýary, ýaşyrygymyň barşa hyýaly.
sataştın sallına garay perin Gamboku yetişti birdin garay perin Sevap bilen sataştın sallına garay perin Gamboku yetişti birdin garay perin Leyla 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 Gecelerin ala çektim eşitmenin ovadı Üdünlüne yüreğim çıktı bu canay perin Gecelerin ala çektim eşitmenin ovadı Üdünlüne yüreğim çıktı bu canay perin Leyla, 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 Berekallah yıkı. Merdana sayıdın mesajı tarif etse Galam alıp kolunu kete yagaray perin Merdana sayıdın mesajı tarif etse Galam alıp kolunu kete yagaray perin Leyla Leyla Leyla, Leyla,